Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ahara we Balkanyň owalaryna gelen agyr sil baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimize başlaýarys. Geçen aýyň ortalaryny Ahal vilayatynyň Baharly we Balkanyň magtymly Serdar etraplarynyň käbir owalaryny güýçli sil aldy. 10 Awgustda ýüze çykan hadise baradaky ilkinji maglumatlar Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna wakadan bir-iki gün geçenden soň gowuşsa-da, bu ýagdaýlary diňe häzir dol tasdiklamak başartdy. Büyüsüp gelen lagymly suwuň netijesinde has köp Baharly etrawynyň Nohur, Garawul, Döwgala, Aktepe, Hankäriz owalarynyň, magtymly etrawynyň Köne Kesir, Kürüşdey, Aýdere owalarynyň, şeýle-de Serdar etrawynyň Hojagala, Çukur, Jejreç we Jenneşin owalarynyň uly ziýan çekendigi aýdylýar. Gurrun gidýän owalarda büyüsüp gelen akymyň netijesinde müňlerçe dowaryň harap bolanyny, elektrik we gaz liniýalarynyň hem sanynyň çykandygy aýdylýar. Azatlyk Radiosyna Döwgala owasyndaky gelen silden düşürilendigi aýdylýan video hem gelip gowuşdy. Ýazgyda silin Aşgabatyň 70 kilometrlik demirgazygyna ýerleşýän bu owanyň köçelerinden akyp mallary, hatda traktoryň üstü ýüklü türkewini hem agdaryp ekidip barýan pursatlaryny synlasa bolýar. Käbir maglumatlara görä, TV hadisada adam pidalarynyň bolanyny aýdylýar. Emma muny beýleki garaşsyz çeşmelere ne tasdiklatmak, ne de inkar etmek başartmady. Galy bersede ýetip gelýän silin hupy barada aglaba çağılaryň dynjalş merkezleri ýerleşýän Arçywyl etrawynyň käbir edaralaryna duýdurylypdyr. Emma joşup gelýän suwuň ugurundaky beýleki ýaşaýyş nokatlarynyň ýaşaýjylaryna öňünden hiç zat aýdylmandyr. Azatlyk Radiosynyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylarynyň gurrun bermegine görä, silden soň hadisanyň bolan ýerine harby gullugy geçýän esgerler we ýerli edaralaryň işgärleri ýollanypdyrlar. Bu aralykda türkmen resmileri bolan hadise barada kelam söz aýtmaýarlar. Türkmen mediasyna hem TV-ge harasat, onuň netijeleri barada hiç hili maglumat berilmedi. Gepin gerdişine görä ýatlasak, türkmen häkimetleri 2012-nji ýylyň 7-nji iýulyna Awdanyň alkymyndaky Güneş owasynyň golaýyna ýerleşýän ýarag ammaryna bolan partlama, onnaky adam pidalary barada hem nähilidir bir maglumat bermekden saklanypdylar. Emma partlama bilen baglylykdaky maglumatlar we video ýazgylary internetde peýda bolup başlandan soňra türkmen resmileri ziyan çeken adamlaryň dadyna ýetişjekdigini, şäherde awatlyş işleriniň geçiriljekdigini habar beripdi.